Duşanbede Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samitine gatnaşan Berdimuhammedow güýçlendirilen howpsuzlygyň arasyna ýurda dolanýar. 17 sentýabrda Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasyna agza ýurtlaryň liderleri Täjikistanyň paýtagty Duşanbede duşup Awganystany maslahat etdi. Duşuşyga Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow mehman hökmüne gatnaşdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy 17 sentýabrda günüň ikinji ýarymyna Berdimuhammedowyň Duşanbeden Türkmenabada dolanýanyny we muňa görülýän taýýarlyklar barada habar berýär. 20 ýyl ozal esaslandyrylan Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasy ilki başda Hytaý, Russiýa, Gyrgyzstan, Gazagystan, Täjikistan we Özbegistan ýaly ýurtlardan ibaratdy. Hytaý ýol başlygyna bu gurama 2017-nji ýylda Pakistan we Hindistana goşuldy. Agza ýurtlaryň döwlet başlyklary Abaşa ýol başlygyna kalkary harby güýçleriň Awganystanyň goşun çekmeginiň ýa-da duşuşyp Awganystanyňky ýagdaýlary maslahat edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmeleri salgylanyp 17 sentýabrda Gurbanguly Berdimuhammedowyň çornyň Duşanbeden Türkmenabada dolanmagyna garaşlýanyny habar berdi. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä daşary ýurtdan dolanýan Berdimuhammedowyň hemde onuň egindeşleriniň Türkmenabada koronavirus barlygyndan geçmegine garaşlýar. Türkmenistanda pandemiýa bilen bagly girdilen syýahat çäklendirmelerine laýyklykda daşary ýurtdan dolanýan ähli ýolagçylardan koronavirus testi talap edilýär. Galbertede de ýurda dolanýan raýatlardan 20 gün möhlet bilen karantinde bolmak talap edilýär. Ma'lum bolan maglumatlara görä Täjikistana sapar eden Türkmen wekiliýetiniň agzalary üçin ministrleri üçin amy derýanyň çep kenaryna bir günlük izolýasiýa üçin karantin ýerleri taýýarlanypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp prezidentiň ogly we vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň prezidenti garşy almak üçin 17 sentýabr güni ýer bilen Türkmenabada gelenligini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabada soňky 2 gün bäri aeroportdan prezidentiň rezidensiýasyna çenli aralykda ýollaryň petikli galýanyny habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä 17 sentýabr güni ýerden ýerli sagat bilen 6-dan soň petikli ýollar sebäpli hatda işe gatnaýan adamlaryň ýoldan geçmegine ruhsat berilmendir. Galbertede habarçymyz şäherde hususy awtobuslaryň we kiçi awtobuslaryň hereketiniň çäklendirilýändigini, diňe döwlet belgili awtobuslaryň hereketine ruhsat berilýändigini habar berdi. Şol bir wagtda onuň maglumatlaryna görä ähli edara kärhanalary SSR döwründen galan köne awtobuslarny köçä çykarmalyk tapşyrylypdyr. Bir gün ozal pensiýanbe günü Azatlyk radiosynyň Sewitdäki ikinji habarçysy Türkmenabada howpsuzlygyň güýçlendirilendigini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadyň beýtarap Türkmenistan öňkü Kastandowa köçesine pensiýanbe günü kiçi awtobuslaryň hereketi besedildi. Şeýle-de habarçymyz pensiýanbe günü günüdüň beýtarap Türkmenistan köçesiniň uğrundaky ýol bellikleriniň renklenendigini habar berdi. Ikinji habarçy pensiýanbe günü günüň ikinji ýarymyna prezidentiň rezidensiýasyna çenli 3-4 çatyrygyň petiklenendigini, andy güni beýtarap Türkmenistan köçesiniň uğruna her çatyrga polisiýanyň hemde milli howpsuzlyk gulunyň işgärleriniň ýerleşdirilendigini habar berdi. Şeýle-de ses gatyldyjy enjam we duýduruş çyralary bilen enjamlaşdyrylan awtobuslar 2 gün mundan ozal köçäniň uğruna park edilen ulaglaryň aýrylmagyny talap edipdir. Azatlygyň habarçysy Türkmenabada güýçlendirilen howpsuzlygyň arasyna beýleki vilayetlerden goşmaçy polisiýa güýçleriniň şäheri getirilendigini habar berdi. Bu aralykda Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Duşanbede geçirilen duşuşygyna Türkmenistanyň Awganystan boýunça beýan eden pozisiýasy barada döwlet medeniýeti heniz habar bermedi. Bir gün ozal 16 sentýabrda Duşanbede kollektiv howpsuzlyk şertnamasy Guramasyna agza döwletleriň liderleri Awganystan boýunça duşuşdy. Beýtarap Türkmenistanyň wekiliýeti bu howpsuzlyk Guramasynyň ýygynyna gatnaşmady. Talibanyň häkimiýeti ele geçirmek bilen Awganystan süýüşip gelýän humanitar krizis bilen ýüzbeýiz boldy we Awganystanyň Merkez Aziýada goňşulary uruşdan tozan ýurtdan awanyp biljek howp hatarlardan 10 miňlerçe botgunyň serhetden aşmak ähtimallygynyň ätýaj edýärler. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Hytaýyň prezidenti Xi Jinping we Hindistanyň premier ministri Narendra Modi Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň soňky duşuşyna video konferensiýa arkaly gatnaşdy. Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasy 2001-nji ýylyň iýunyna esaslandyrylanyna onuň Ewraziýa sewtine esasan 3 bela garşy separatizmi, ekstremizmi we terrorçylyga garşy görüşmek üçin döredilenligi aýdyldy.